Toý etmek üçin birinji näme gerek? Toý etmek üçin birinji näme gerek ine? Şonda-da Arzuw ýoly toý mekanyň. Brawo! Çapak çalalyň! Ýörite hindiden gelen gyz. Gudaçylyga barmankaň, gudaň gapysyny açmankaň, iki-üç aý öňünçä biri ugradylýar, biri baryp gaýdýar, oň näme üçin gelipdenini bilenak gyz tarap. Şol adama kim diýilýär? Gudaçylyga barmankaň biri ugradylýar, şoňa kim diýilýär? Synçymy? Ýok, synçy o sergide zatda bolýar-da, synçy däl. Öň arty tutan bolsaň otkaz ediň şuny tutuň. Häzirem öz ak patasynam Ibragim Tatlysesden alyp berýär. Ýörite ak pata bermek üçin Ibrahim Tatlysesiň ýanyna getirdik. Ibragim aga. Nasylsyn? Iýmisin? Ibragim Tatlyses ak pata berýär. Hä, bular pullar berýän ekenow. Sag bol, ine, nesip etsin. Anany indi Öwleşka. Inşallah şu ýyl toýly jaý, toýly jaý. Jaýa-da girjekdiň. Men diýsem bolady. Amin. Ne, Hoja Ýusup baba-da biz Allajan eziz Allam. Biz üçin kim näme dileg edýän bolsa, şolam kabul bolsun. Meňem siz üçin edýän dileglerim kabul bolsun. Eziz Allam, şükür Allam, şükür Allam, şükür Allam. Hiç ynanaý men öňem diýen Ahmet Damdam ýaly aýdymçy bizde şu wagt ýok. Öňem bolan däldir diýen. Gelejekde-de bolmaz. Bolanam gerek däl. Ýöne şol adam sebäbi bular ýalakdan biri bolsa o ikisi bolsa eýýäm gyzy gaçýar. Ine Eksklýuziw brada, eksklýuziw. Aýtjak bolýan zadym ýok. Men diýdim indi çagalar diýdim, seň kelläňi ýararlar diýdim. Sen-ä diňleýjileň köpeldi, seresap bol diýdim. Sen gaty kän maňa degme diýdim. Çagalar häzirine çykdyň maňa bir üç sany söz diýdiň, şular daşly, daşdan gözlemeli. Şe bir söz barda oýuny döredýän geniý diýýär. Ýöne şu döredilen oýuny göterýän adam iki esse geniý diýýär-de. Üýtgeşik bolan-da men şunda iň bir gowy görýän bir häsiýetim bar. Olam täze eşikde-de bir stil döretdi-de. Zolýada originalyndan hem geçirdi. Ha, şu wagt ine şu meň iň öwüp biläýen ýagdaýymdyr. Ýok ýok bilýän ýagşy. Sag bol. Meni öwmeklik özüňi öwmeklikdir. Patamu şto şu obrazy öwmek. Sen şoň içine girýäň. Dam damdan gitjek ýeriň ýok. Sen müňden birini çykar, bäşini çykar. Akmaklar bu ýerde galmazlar, Akyllylaryň gabry Hor gider, hor gider, şir gider, ho-ho, ha-ha! Ussaçylyk edýäň. Daway, göni, göni, tepe. Şu wagt bara Serik menden öýkeli-la. B klasy näme üçin ýutuba ýükläňok diýip. Sen hiý gördüňmi o kommentariýalary diýýär. Görjüler öýkeli ha sebäbi. Köpüsi pikir edýär-de, hä. Men gije-gündiz internetde oturandyryn öýdüp. Ynanyň, wapşe, daže wideolaram admin ýükleýär-de. Hemaýatkäri Belet film bolansoň, ilki Beletde goýduk. Indem gözüňiz aýdyň, ýutuba biz nesip edenden ine ýükledik. Görüp bilersiňiz. Klasyň içinde haýsy personažy haladyňyz? Onam belläp geçiň. Hersiniň öz bir harakteri bar. Iň soňundaky aýdylýan aýdymam has gowy aýdym. Garaz özüňiz tomaşa ediň, özüňiz şaýat boluň. Esasan şi şo kino slogan üçin başlandyr şony unutmaň. Sada girip gidäýinmi indi. Hä puly iýeňok sen näme etýäň nirä sowýaň munça puly. Her bir maşgalada döräp biläýjek ýagdaýlar we olardan nädip sögüşmän baş alyp çykmaly. Öw! Meň aýyryp goýan 3000 manadymdan müň ýarym manat goýaýypsyň-arow! Nä puly iýýäň-ow sen, näme etýäň, nirä sowýaň-ow munça puly? Akylym, aýyran 3000 mandymyzdan müň ýarym manat goýaýypsyň-laý. Aýlyk geçýänçä birazajyk ekonomlyrak sowaly. Gaýrat et bolýamy? Nirde sen? Seň işiň bäşde gutaranokmy? O nähili aýna böle başlygyň seni alyp galýaraý? Ýo sen başga ýerde bolsaň aýt. Ýanda adam barmy gürleşip bilmeýän bolsaň goýjak men telefony. Ýo hökmana gelip otur mindem öýe. Akylym gowumy? Işlediňmi? Ýaman gijä galypsyň bu gün dokuz boldy sagat. Şondan aýladymla. Başlyk barmy ýanyňda? Hum bolýa bolýa jan sagamanja gel. Aç gelersiňmi? Bolýa bolýa bolýa. Çykanda jaňa däýeňmi nahar taýýarlap. Bolýa bolýa paka. He parol diýip öňüme getirip goýan zadyň näme? Şüledäýipsiň-ä muny duzy näme muň? E bet bişirip bilmejek bolsaň produkty zaýalap ýörmesene bişirip bilýän zadyňy etsene. Ýer ýaly sag bol taňry ýalkasyn doýdum. Akylym naharyň ýaman gowy bolupdyr, gaty süýji bolupdyr nanay. Ýöne birazjyk suwlurak bolupdyr şuň. Suwuny indiki sapar gowja çekdirsek, duzunam azrak atsak hasam gowy palaw bolar. Muhammet men Merdan toýuna gidibilýän däldirin. O näme üçin? O näme näme üçin? Sen maňa täze köýnege pul berdiňmi? Ýa şo geýen öňki köýneklerimi täzeden geýibereýinmi toýlaňyza? Gitjekkämi sen gidiber özüň arkaýyn men sen ýaly bir geýen zadymy bäş-alty gezek geýip bilemok. Muhammet men bara Merdan toýuna gidip bilmäýin esem. Hä näme üçin akylym? Aý men täze köýnek tikinmedim-ä öňkülerimem geýesim gelenok gaty kän geýdim. Wiý ýadymdan çykypdyr-a. O eneşigimiň toýuna geýen köýnegimi ýekeje gezek geýdim-ä. Boldy boldy şony geýerin. Arzuw eden söýgüsine ýetip bilmese-de, şol söýgüsiniň baky ömür sürmegi üçin aýdymlaryna siňdiren halypa. Şol halypaň iň gowy bir aýdymyny başardygymyzdan ýerine ýetirip bereli. Halypaň adyny bilýänleriňiz kommentariýada belläp geçäýiň. Dört bolup otyrdyk gijäň bir wagty Ýatladym gyň ýazyp saňa şu haty Belkem muny ýazdyrandyr pegsegim ýagty Geläýsene jügülip boýuň göreýin Belkem muny ýazdyrandyr pegsegim ýagty Geläýsene jügülip boýuň göreýin Eý ýylgyrsana ýylgyrýança ýüzüň göreýin. Akylly söýleýşiň, salkyn ýöreýşiň, Obamyzyň gyzlary alypdyr daşyň. Şon ezizim bardy sende on dokuz ýaşyň, Geläýsene ejegülüm.